Gel. Arzu. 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 Gel oğlum. Gel içeri vereyim. Gel oğlum gel. Şulam ögredilen yalıgıyız. Derrol şu apağa gel ya. Arzucan. Yürü oğlum. Berde çağa yok sen bilen oynara. Yürü ocayda çağa ken. Yürü aňyrda oynaly. On soňam. Aynejen. Sen bilen oynamağa ellegme de. On iş kene. Yürü oğlum. Vay, ağayda aynacan, kän garaşdyrdım öýden. Wah, aýdanajan, bu mukaddes öýde men näçe garaşmaly bolsam garaşmana razyda. Vah, joram, men sana düşünýän. Aýdanajan, menim şu gapydan gujagym akça bäbekli çykarmyka? Ya umytlarym, Goýsan öýt, nisip bolsa. Ene bir gün akça ulak edip ýydyňdan geler. wah, aýdanyň gelsinne. Sonaň ýanyna garar. Sonaň bäbejigini görüp, göwüniň açylar. Belki, ýür. Hani açılışak değil mi inni? Bollesene hov aynenni. Bete derýär men hiç sada başlama. Özüň başladyň, özüň goýduň. Doğru da aynı. Näme gerek şeýtmek? Onu soňa ben soňy. Näme durduň Bayram? Aýdy ber. Şuloýda eşitip gulumyň ganan sözlerini sen agdyňdan amar eşdeýin. Ana. Yine bir daha tapdy. Yok Bayram. Aýt da. Gepi başga ýana sowma da. Öň soňy bize çağa eşik gerek bolmaz diýjek boldun dämi? Di. Gaýgyrma. Çekerin. Başgalan kyn çekip ýörün. Senkine bayam çekerin. An besetsene howunni. Şuloýda sen ýüregiň şişirjek zat aýdýan ýok. Gaýtama oňorsalar saňa ýaranjak bolup derdadar şular. Sen özüň ýöne säher zatdan bolugsyz many çykarmany ökdi. Hemme adam özüňe çekýän. Özüňden başga da göwün madyr öýdüň ýok. Ana çağa şygalypsyň. Şol atlary göremde men ýüregim jigilemeýändir öýtýäňmi? Balam, menim ini her hili ýagdaý bolanda umytdan düşmelär balam. Umytly kuş käbä 70 diýendir könülemez. Siz bolsaňyz sehel bir zat bolsa, birek-birege iýgäňi sürtjek görüp dursuňyz. Menem sizden perzent söýetmelýär balam. Birek-birege düşünşdiňiz, hemme zat gülýaly bolar balam. Bala da söýersiňiz. Çağalım morsuňyz giden bir küren oba bolup gidersiňiz oglum. Esas zat sabırly bolmak. Sabırly bolun balam. Sabırly bolun. İşiň bilen boluber. Wagt janym ýan aýdylar. Şu bayramyň bolşuny näçe bilen aktym bolen. Iýjefen muňa tarapyny tutup otýar. Mundan öň beýdýän elleri bolen. Şowur meň naçardygymy düşünäýmeli ahyryn.
Uya otominin bidar bolun käge. Ay o da. Olara da düşünmeli. Birine çağa gerek. Beýlekisi aktyk söýseli. İkisiniň arzuwynyň hasıl bolmaýanynyň sebäbi men bolýan. Goý senem ödediň bir dat tapaýaň. Mundan öňe maňa giň bolmagy özüňe öwredýädiň. Giňligiň hem çäge baja orajan. Şo çäge golaýlaşaýdym etýän. Kim barada näme diýseňem, gaýnanyň barada aýdýanlaryňa ha, mene hä diýiljekler. Men miwe daýdan gowtanaýana. Sen adamyň bayram bilen tersleşip çeşip oturkan, oňaýdanlaryny ters düşünensiň. Gownuňa getirensiň. Aýdýan men inni hemme çynem gerekmejek köwürlüp barýan. Ine jan ýanjak joram diýjeksiň. Şu da men derdim diňläse gelen oga. Ya da diýanlaryň elbetde. Ne edip düdüp bolýar? Ne edip çekip bolýar? Yüreğim dönönen perdendiňe zyňyp bolýarmy? Sen ine ahyry. Wah, kim çağanyň dyrnagynyň dary? Kim şol datlyja miwanyň bidary? Atajan, Ho bossan. Lukmanlar näme diýdi? Lukmanlar maňa sen bakym ýene bolýaň diýdi. Ene bolýan diýdi. Onu Arsgaljan jiga garaş bermeli. Ogulmy gyzmy? Atajany, oň tapawdy näme? Şu on küsüň sagat bolsa bolýar-da. U ýör gidelle. Neme Atajan? Men nemede sen bilen bir mühim gürrüňim bar da. Men şoň taňa näme haýyş etsem, sen men diýenme edersiňmi? Ayt wak bossanjan şu näme aýtsaň sen kabuldur. Men sen üçin asmana aýalyp beren bossan. Şeýlemi? Onu nemede? Bossan, görýän on sen tolgunýan öýdýän. Han ýör maşinamin galanda ýolda gürrüň berersiň. Şeýlemi? Bolýarmy? Ýörmä? Ýör. Goýaý oğlum, goý, muňa gerek ne? Ana usti. Ana usti. Ardu, can. Ardu. Bir akılım, bir jiýiňe, oýunjagyny bir. Muňa näme boldy gaýy? Ardujan oğlum. Agy bilemem, birden aglap başlaýdy. Çağa seredip bilmejek bolsaň çağany alyp gaýtmak näme gerek diýsene. Haçan men ucumda akça bäbek dolarka. Haçan men eje diýen sözüni eşiterkä. Bossan. Ýerin şeýle bolup dur diýip hemmen kem şeýle bolmaly diýen zat ýokdur. Öňe men şu gürrüňler kendeşdim Atajan. Esasy zat ýürekden ynanyp ýagşy niýetde bolmak. Nesip bolsa mene bolar öýtýän. Muny gyz bolsa näme bolsa?
Ay tapawdy näme? Oğul gyzy bormy? Özüň bir hili bolmazmy bossan? Bolmanam aňsat bolmaz. Ömür boyu götürüp bermeli ýüke gürülmegi mümkinmi? Ýöne şeýitmesek, olaram ömür boyu çağasyz geçiräýseler, şunu etmedigimizde ikimizem ömür boyu ökünersmi kap diýen. Onuňam dogry bossan. Hanin tek biraz pikirleneli. Galan da adam soň görübererse. Olur göwül yarım çağa sen bolşuň nädidi? Ay yece. Sen oğlum bolsaň olam men gyýdym. On soňam haýwan o insan beýliklerden ejidirak çağasyn hat ileri görýänler. Menim gözüne ýaş aýlapdyk derdini içine salyp beren gelinimiň hasratyny ýüregime ýalamdan. Ona beýliklerden golaýdyrjak bolýan. A men nämeje? Sen erkek adam. Şu wagt sen oňa arka bolmalajagyňdy. Şeýle ýagdaýda. Sehel gepin çekenim bilen näme kiçeler öýdýämiň balam. Nesip bolsa eline bir akça bäbe galar boly. Ola tersleşmek eken, gürleşmäge delin etmeýär oğlum. Wah, akça bäbe galsam, siziň hemmeňize mehrem, söýgüm paýlap ýetişerim. Bolya. Häzir iltim öýdüm ka görüň. Käwejany bolmasa şoňa goýup baraýaryn. Ýoklagy yssyň içine çağamyr kösemäýinle. Bolya häzir. Aynajan, öýdemiň sen? Näme bol? Agyýp, men bara şu jigimiň ýanyna bar gaýtmaly boldum da. Şu yssyň içine käwen bir kösemäýinle gaýrat edip alyp galaýda. Oy bolýa heýdilek sereder. Taw bolaýdajan. Ferisene muňa. Öz perdendi ýaly, çağalarymyzy bagyryna basyp börşün diýsene. Perdensizlik yaman dert diýilýän çynaw. Wah, aynajanam bir perden söýse, bizim bir daşyndan guwansak. Näme üçin boluvermeýäk? Agyd aynajan. Sen şol eltime mene haýran. Olam bossan ýaly bolsa bolmaýam diýsene. Wah aýdany. On barmaň deň bolýam diýsene. Hemme sen bossan ýaly bolaýsyň da. Entäm şol gowunlyk berip maňa men şol öýde saklap otyr. Ýoksa ama Menem sana şol ýigrenleresim geleni. Ýöne daşyňdan gaharym gelýär. gaharyň else giň bol. Davşunla kakam kurcağa atlayacak dedi. Bana akılmasına böyle.
Meskincan, köçe çıkarma. Ken oynaman öyle yer bolyamı? Boya. Mama senin araya Davut. Beytike. Anne bana öyle kaçacak. Gitme. Yok etim çağırıyor. Benim gidecek. Gör Davut ağzın getirtikten seni. Davutcan görün nelsin ha çağlan yanına. Yok görem o. Uy, o ne heli? Onu entegim daşarda oynap görünür de men daşarıyın göreyim. Davut. Davut. Oğlum neredesin? Nereye gittik ağabey? Bıçaka gelmeli. Davut. Davut. Oğlum neredesin Davut? İşim aytdı. Davut yok. Agay dursun. Näme boldy? Yüzün gaty aladalı. Yok la biz hellenmer Davutcanı görem o. Tapamok. Kempe yerini gözledim tapmadım ağabey. Nereye gittik ağabeydon? Vay bardır lagay. Howlemizin töwereklerini oynap ýörendir de alad etmesen agay. Meskencan öýdemi kız? Meskencan oglum. Hoca. Meskencan oglum. Bar howlemizin töwereklerinden jigen gözläp gel. Barca bar. Bar. Oğulcuğum Davutcan tapıp gel boğum oğlum. Men aynada tereden yokmu ka? Eýgilik mi? Dursunyň ýüzi göz ýaman aladaly görnýärler. Wai, Dursun Nurdagy. Ertiňe näbel etmi? Bir hop tapylsa ýeterli gaňy. He, inni näme bolupdyr? Daşarda Davutcan ýokmuşyn. Meskenjan gözlemäge gitdi. Davutjanmy? Wai, menime daşardan gelýän görmedim onu. Meskenjan gözlemäge gitdi şu wagt. Wai, menim onu gözläp geleýin. Agy, daşarda daş ýerek bir ýerikden olaýmasyn, çağadyr dagy. Ah, Dursun'a diýen ol müň bolşa ondan emeter. Davutcan nereye gittik ağabey? Be, aynada tapmanlar gay. Arzucan goýay oğlum goýay. Nereye gittik ya vay. Tutuş töwereg görüp çykdym da Davudy hiç yerden tapmadım. Vay alad etmesene şu goňşu jaýlarynyň biriniň ýanyna oýnap ýörenir dägi. Arzucanla teride gelýänçem. Gel balacygym, men balacygym. Sen arakı düşmem halamadım men. Agay goýsana sen şu hopçyrlygyň bara. Bar sen daşelik çık bir ýüregiň giňer belki. Belki tapıla ýatda. Ýagşy dilegde bolady. Arducan goýay balacygym, goýay. Vay Ahmet. Hawa Davut tapılanok. Men näbleýin nerede? Uy, 3 sagatdan beri gözleýän tapamok Davudy men näbleýin nerede? Ayşe diýen işiňde ruhsadarla geleýdi ha. Hawa. Gelnece. Ne var? Näme olarny bilsem şey durjakmyn men. Davut ýok. O ne alıyor? Ýok da. Men näbleýin nerede? Sen pökküýüňe gitmen. Jigiňe teredi şaýtan bolmadymy? Şu günnaýyn pökküýe gitmek saňa hökmanmy? Bar ýeňi men çağam bilen işiňiz ýok. Hiç ýeňiň. Her kim öz işi öz aladasy. Agay Dursun azyjyk giňrek bolay da bıçağı da näme güne var, näme ýöne beýdip dursun. He tapylar da aňyr köçäýe bir erki denir de. Ayna 3 sagat geçdi. Tapyljak bolsa tapylar da bıçaka. Men yedemde daşarda önap berdi. Ay can jigim gören bolsaň elinden tutup öýe talaýsaň bolmaýarmy? Men diýdim gelnece. Näme diýdin? Köçe çıkma dedim. Can jigim elinden tutup öýe salmaly. Vay, bolýalagy giňrek bolaýsana. Bar ıskal jaken eşikleň çaşyk gel ýadap gelesin oğlum, bar oğlum. Men deri gözläp gelen ýene de bolmasa. Yok gelnece menem içecek. Senim içecekmi? Ýürüne bile gideli. Arzucanam aglaýara. Bugün bir hil başagy gün bolaýdylagy. Irskal can jigim tapmadyňmy? Yok gelnece. Hem namuslar gözler çıktım. Daha o da yok. Hemme goňşulara barıp çykdyňmy? Ýok ha. Wah. Gelnece. Annen sen Davut getiriye. Davudy? Davutcan balam. Davut.
Sağ ol, sana yalkasın elsiz. Borla Dursuncan. Davutcan sen oğlun olsa, meňem oğlum ağal. Gel oğlum. Benim. Yürektin balam. Oynamana gidipdi. Uy, yoksa da o aralıkta sınıftaşım Ayvelöge duştum. Agay okuw toranmaz bäri duşuşmandyrsam. Agay, siz eme okuw toraňyzda peslegil bolýar ha? Yok logoy gatken ýyl geçen ok logoy ýaňy bir 10 ýyl boldy logoy senem mara. Uy, agay. Men taňa şu Ayvelögeň gurrunny aýtjak boldum logoy. Neme? Şol joran durmuşa çykandan soň bir 7-8 ýyllap çagasy bolmandyr. Çagasy bolmandyrmy? Olaram şondan soň garnaşlarynyň biriniň çagasyny oğulluk alypdyrlar. Bir näçe wagtdan soň ýanky joram toýly bolup oturberýär. Özüm iýibliýdim. Men aýtjak bolýanym umytdan düşme diýjek bolýan. Ay näme, ontadan bolarly inşallah. Ýöne sen esasan umytdan düşme aýnajan. Wah, umytda bolýsana. Ýöne men ýene näçe wagt umytda ýaşamal orqa. Näme oğlum sen? Ha? Akça bolman öýreňem ak. Wah, yok yerden şular ýaly mehriban. Ýakyn adamyň göwnüne degip börüpdirn. On ýat saýyp börüpdirn. Olam edilmeýän ýaly çagaçyklanmada şu üýdäkleň ählisine de hossar ekene. Men inniden weýlek otursam sen şu iň uly arzuňa ýetmeňi diler ýörörn. Inni sen arzuň, men arzuğum bolar aýnajan. Ayna. Biraz işim ma bolyn. Arzuwjana seredip bilmersiňmi? Arzuwjana me? Gel oğlum Arzu, gel. Gel. Gel Arzu, ödeni. Görýän bolan eltim ahirem öz ýalňyşyny düşünmekden. Seresene aýnaň begençine. Öz ýüreginden özün perzendinem şeýdip bagyryna bassynna ýerine. Berde alady derýaly uly zat ýok. Barlygyň netijesi gowy. Siz bizim beren maslahatlamady dogry dogry derjay edipsiňiz. Şoň üçin men sizi begenler biljek. Sizde ene bolmak mümkinçiligi bar. Ene bolmak? Diýmek Lukmanjan diýmek men Hawa. Siz perden seýilersiňiz. Ýakyn wagtda şatlykly duýgulary başdan geçirersiňiz. Ay näme? Özüňiz belli bir karara gelen bolsaňyz, erkere goýup näme etjek? Gaýnenem näme diýe? Olam gollady. Aýna özüm aýdaryn ýa bolyn, ýöne men özüm aýdarym gowar ýenne. Aýnaň ýagdaýyny bilýäňa, ol göwnüni almaz ýaly edip aýtmalla. Bayrama aýdypdyram. Öňgürleşibem ýördüň däme şu barada? Wah aýlap kän aýtdymla, ýöne indi gönlemeli ýere geldi-de. Agay Maya, bolmasa aýna işden gelende. Aýdyp görýärler. Şeýdäni bolsa. Gelece, näme sirdin ay? Azık gelme. Gelece, näme oldu? Var mı? Gelece, näme oldu gelece?
Dilimcan. Allah can bizim dileğimizi işteydi eteceğim. Ne hilay senin bolşuna geleceğin size ne etti? Kıskalca ne mi olacak? Geleceğime bir daha ol ya. Ol. Ece. Aynen ne mi ol Ece? Gelimiz ırskarcağını. Çığı götürmen uğruna çıkıptır bağlam. Şeyle mi Ece? Havlu bağlam. Vah canım bağlam. Can guduyum. Gel hani seni bir bağrıma basayım. Canım bağlam. Edeyim bağlam. Aydın ayın bağlam.